Türkmenistanda raýatlary harby gulluga çağırmaň ýazky mögsümi dowam edýän mahaly daşary ýurtlarda ýokary bilimini tamamlap gelen türkmenistanylar karantin möhletini doldurandan soňra dessine harby gulluga alınıp gidilýär. Bu barada enatalaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysyna gurrun berdi. 3-4 ýylyny Minskden gelen raýatlar Şolsan institutu tamamlap gelen ýaşlar Türkmenawatda 7 gün karantin alındy. Olaryň karantin möhleti tamamlanandan soňra gulluk ýaşyna ýeten ýaşlar Şolsany biziň oglumuz dessine harby gulluga alınıp gidildi. Onuň biziň öz maşgalasy bilen duşmany da ruhsat berilmedi. Dip Lewaply ene anonimlik şertinde 13-nji iýunda beren maglumatynda aýtdy. Enatalar pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli uçur gatnawlarynyň ýatyrylyp, ýollaryň ýapylandygyna we raýatlaryň daşary ýurtlarda galandygyna ünsü çekip, öz çağalaryny tas 3 ýyl bäri görmendiklerini hem aýtdylar. Döwlet oglumy ýekece gedek görmäge de ruhsat bermedi. Onu dessine Balkan welaýatyna gulluga iýerdiler diýip ene sözüni jemledi. Welaýatyň ýerli harby bölümindäki bir çeşmämiziň aýtmagyna görä, mundan ozal Täjikistandan gelen türkmensanly ýaşlar karantin möhleti tamamlanandan soňra dessine harby gulluga alınıp gidilipdi. Raýatlary harby gulluga çağırmak çäreleri Türkmenistanyň prezidentiniň namalary esasında ýylda 2 gezek 1 aprelden 30 iýuna çenli hemde 1 oktýabrdan 31 dekabra çenli aralykda geçirilýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 24 martda çağırış boýunça harby gulluga geçýän harby gullukçylary gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gulluga nobatdaky çağırylşy hakynda permana gol çekdi. Bu permana laýyklykda aprel-iýun aýlarynda Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde we beýleki goşunlarynda harby edaralarynda çağırış boýunça harby gulluga geçýän eskerler gullukdan boşadylýar. Şol bir wagtda aprel-iýun aýlarynyň dowamında 18-20 ýaş aralygynda bolan we harby gulluga çağırışdan boşamak ýa-da gulluk möhletini ýyda süýşürmek hukugy bolmadyk erkek raýatlar harby gulluga çağırylýar. Habarçylarymyz şu günler ýurdun orta mekdeplerinde we ýokary okuw jaýlarynda 18 ýaşyna ýeten uçurumlary gutorduş synaglaryndan soňra dessine goşun gullugyny almak praktikasynyň hem dowam edýändigini aýdýarlar. Uçurumlaryň gutorduş sahadatamasyny almagyny we munyň bilen bagly geçirilen dawara gatnaşmagyna hem ruhsat berilmeýär. Ýurdun ýokary okuw jaýlarynda hem ýagdaý şeýle bolup, ýokary okuw jaýlaryň gutorduş synagyndan soňra ýaşlar öýlerine dolanman gün gulluga gitmeli bolýarlar. Diýip çeşmämiz belledi. Habarçylarymyz ýerli harby bölümleriň işgärlerine salgylanyp, ýaşlaryň mektepden ýa aeroportdan dessine harby gulluga alınıp gidilmeginiň sebäplerini ýurdun harby puwdugynda esker ýetmezçiligi bilen düşündirýärler. Gulluk borçlaryny ýerine ýetirmäge esker ýok diýip, ýerli harby bölümüň bir işgäri anonimlik şertinde 13-nji iýunda gurrun berdi. Türkmenistanda 18 ýaşyna ýeten ýaşlary daşary ýurtlardan gelen badyna aeroportdan harby gulluga alyp gitmek tejribesi mundan ozal hem gaýtalanypdy. Mundan başga da ýurtda uçurumlary mekteplerden gönü goşun gullugyny almak praktikasy hem soňky bir näçe ýyl bäri dowam edýär. Bu ýyl bu praktika ýurdun gün orta serhet çäklerinde gulluk geçen eskerleriň onlarçasynyň öýlerine ketgitlenen wagt ara çäginde wagtynda dolanyp bilmeýändigi barada habarlaryň gelip goşýan mahalyna gabat gelýär. 10-njy iýunda Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen enatalaryň bir näçesi harby ýolbaşçylaryň muny häkimetleriň gulluk borçlaryny tamamlanan raýatlary demir ýol transporty bilen üpçün etmeýändigi bilen düşündirýändiklerini aýdýarlar.